Soňky aýlarda goňşy Özbegistana syýahat edýän türkmenistanlaryň sanynyň köpelendigini syňlasa bolýar. Bu raýatlar esasan söwda etmek we valyuta kartlaryndaky maliýe serişdelerini nagtlaşdyrmak maksady bilen goňşy ýurda syýahat edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji iýulda Lewap vilayetinden habar berdi. Syýahat edýänleriň aglabasy Ahal, Lewap, Balkan we Daşoz vilayetlerinden bolup, olar esasanam Özbegistanyň Haryazm vilayetina sapar edýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda iki ýurdun arasyndaky söwda mümkinçilikleri köp adama girdeji çeşmesini döretdi diýip habarçymyz aýtdy. Söwdegärleriň ençemesiniň sözlerine görä olar Türkmenistandan goňşy Özbegistana esasan türkmen tekstil haritlaryny, gaplanan et önümlerini, plasmasa gap gaçlary ýa-da elektrik enjamlary alyp gidýärler. Türkmen gümrük nokodyna her bir raýata bu önümleriň diňe bir görnüşini geçirmäge ruhsat berilýär. Şeýle-de şol önümiň möçberi 100 kilogramdan geçmeli däl. Diýip Özbegistana söwda edýän Aşgabatly söwdeger gurrun berdi. Özü gezeginde bu haritlary satan türkmenler ýurdun Daşoz we Lewap vilayetleri bilen serhetleşýän Özbegistandan Türkmenistana beýleki haritler bilen bir hatarda çilim we spirtli içkileri alyp gaýdýarlar. Türkmen häkimetleri raýatlary goňşy döwletden diňe 10 gutu çilim we 2 litr spirtli içki alyp gelmäge ruhsat berýärler. Ýöne gümrük gullugynda tanış tapsaň 200 gutu çilim hem geçirip bolýar. Şonda oňa da görüp bolýar. Sebäbi Türkmenistanda bir gutusu 80 manat bahalanýan çilim Özbegistanda 15-20 manatdan satylýar diýip Daşowuzly bir telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylyň martyndan başlap ýurtda temmäki önümleriniň söwdasyny ýiti çäklendirip bu babatda ähli ygtyýarlyklary ýurdun söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berdi. Bu çäklendirme çilimiň bahasynyň telim etse ýokarlanmagyna getirdi. Bundan başga da Türkmenistanlaryň ýene bir bölegi özleriniň valyuta kartlaryndaky maliýe serişdelerini nagtlaşdyrmak maksady bilen goňşy ýurda syýahat edýärler. Olar 4-5 ýyl ozal türkmen banklary hususan Halk Bank tarapyndan berilen valyuta kartyna pul geçirip bolýan mahaly kartlaryna her aýda $500 çenli maliýe serişdesini salan raýatlardyr. Olar häzir Özbegistana gidip her aýda $250 nagtlaşdyryp gelýärler. Diýip Aşgabatly söwdeger aýtdy. Ýatlasak Türkmenistan 2016-njy ýylda dollaryň söwdasyny çäklendiren soň ýurtda valyutanyň 2 resmi we gara bazar narhy emele geldi. Merkezi Bank $1 bahasyny 3,5 manat möçberinde saklayan mahaly gara bazarda onuň narhy telim etse gymmatlap 20 manada çenli ýokarlandy. Bu aralykda Türkmen häkimetleri raýatlary resmi kurs esasında her aýda $500 çenli serişdäni valyuta bank kartlaryna goýmak mümkinçiligini döretdi. Raýatlar bu valyutany diňe ýurdun daşynda nagtlaşdyryp bilýärdi. Ýöne bu mümkinçilik hem tapgyrlaýyn esasda çäklendirilip, wagtyň geçmegi bilen has takygy pandemiýa döwründe ýatyryldy. Häzir Türkmen banklarynyň hiç biri raýatlaryň valyuta bank kartlaryna pul geçirip bermeýär diýip habarçymyz aýtdy. Ol vizasyny almagyň düzgüni, onuň bahasy barada hem käbir maglumatlary berdi. Raýatlar esasanem bir hepdelik syýahat vizasyndan peýdalanýarlar. Olar munyň üçin Özbegistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň ýanyndaky ýörite syýahatçylyk firmasyna ýüz tutýarlar. Bir firma her bir raýatdan bir hepdelik viza üçin 50 we çakylyk hatyny taýýarlap beren üçin 200 manat hyzmat hakyny alýar. Ähli resmi namalar tapşyrylandan soň viza bir hepdäniň dowamynda taýýar bolýar. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň Lewapdaky we Daşowzdaky idaralaryndan kommentari almagy synançdy. Ýöne gullugyň resmi web saýtynda görkezilen telefon belgilerine redaksiýamyzyň 5-nji iýuldaýdan dowamly synançyklaryna garamazdan hiç kim jogap bermedi. Lewap vilayetinde bir näçe gün bäri zil toplanýan poligon ýanýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä tüsse we ýakymsyz iýiz sebäpli golaydaky şäherçileriň ýaşaýjylary üçin dem almak kyn bolýar. Bu günler Tebitdäki howa 40 gradusa çenli gydýar. Ýanýan poligonyň yaramaz iýsi 10 kilometre ýaýrady, tüsse hem şol aralykda görünýär. Diýip Azatlyň Türkmenabatdaky habarçysy aýtdy. Poligon Türkmenistanyň gündöwür sebätiniň dolandyryş merkezi bolan Türkmenabatdan 15 çemesi kilometr uzaklykdaky çärje etrawynda ýerleşýär. Zibil bu ýere Türkmenabatdan we golaydaky etraplardan getirilýär. Habarçynyň sözlerine görä zibil toplanýan meýdançyda yssyda ýangynlar öňem bolupdy.
Azatlyk bilen gürleşen yerli ýaşaýjylaryň biri dem almak kyn demin gysýar diýip görüň berdi. Habarçy ýangyndan we onuň döredýän täsirinden yerli häkimetleriň we daşky gurşaw guramalarynyň habarladygyny we muňa garamazdan netijeli çärelerin görülmeýänligini aýdýar. Poligonu söndürüp bolmaýar, yeterlik suw ulanylmaýar. Bu poligony bir näçe ýyllap daşalan müňlerçe tonly galyndy bar. Dip habarçy aýdýar. Yerli çeşmeleriň habaryna görä poligondaky ýangyny söndürmek üçin ulanylýan suwuň muktary yeterlik däl. Suw daşamak üçin ulanylýan köne tehnika zerarly, suwuň uly muktary ýol ugry dökülýär. Yanıp duran poligon üçin suw Türkmenabadyň Demiradygyndaky Amy derýanyň sahasyndaky howdandan da salýar. Türkmenabadyň arasyçylyk gullugynyň awtoparkyndaky köne mat kysymly ulog 8 kubometr suwy tas 25 kilometr arlygy da sayar. Ulog çeleginiň bar ýeri desik bolup, guýulan suw akyp ýatyr. Ol ýoly söküp poligona gelýänçe 5 kubometr suw galýar. Dip çeşme getirilen suwuň galyndylaryň diňe 5 metr aralygyny söndürmek üçin yeterlikdigini we söndürüş çäreleriniň munyň bilen gutarýanlygyny sebäbi suwuň poligona günde bir gezek iberlýänligini aýdýar. Azatlyk radiosu zerzebil saklanýan poligondaky ýangyn we ony söndürmek üçin görülýän çäreler barada Liwap vilayatynyň administrasiýasyndan we jemaat gulluklarının wekillerinden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Bu wagt poligondaky hapalaryň ýanmagy derarly 40 gradus yssyda deherli tüssýanyň we yaramaz iýsiň ýaýramagy dowam edýär. Bu aralykda soňky 3 gün meteorologik gözekçilik tarihinde global derejede temperatura rekorduny görkezdi. Alymlaryň aýtmagyna görä 2023-nji ýylyň 3-nji iýuly tarihte iň ysy gün bolup, bu tutuş planetada ortaça temperaturasynyň 7 ýyl ozalky rekordundan geçipdir. Alymlar howanyň ötkäp täze temperatura rekordlarynyň döremegine parnik gazlarynyň zyngyndylarynyň sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistan planetany gyzdyrýan gazlaryň sızmagy boýunça dünýäde ilkinji ýerlerden birine eýleýär. Häkimlik ne yer berýär ne de jaý berýär diýip Balkan vilayatynyň Türkmenbaş etrawynyň Aktaş şäherçetiniň ýaşaýjysy 70 ýaşly Mered aga aýdýar. Ol 4 ogly 4 gelini we 9 agtygy bilen 18 adam bolup 4-5 otogly howlu jaýda ýaşaýar. Mered aga oglullaryny we gelinlerini bölek çykarmak üçin öý edinmek ýa-da mellek ýerini satyn alyp täze jaý salynmak synanşyklarynyň netije bermeýänligini, güderan şertleriniň agyrlaşanlygyny aýdýar. Bu aralykda Sewitde täze ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy ulan edilýän Azatlyk radiosynyň habarçysy ipoteka jaýlarynyň töweregindäki käbir jekme-jeklikleri uruny Balkanlyk goja mellek ýerler bilen bagly etrap häkimligine beren ýüz tutmalarynyň jogapsyz galýanlygyny, Sewitdäki boş ýerleriň bolsa köplenç ipoteka jaýlaryny gurýan yerli firmalara bölünip berilýänligini aýdýar. Ol pensiýasynyň we ogullarının aýlyk gazanjynyň hasabyna bolsa ipoteka jaýlaryny satyn almagyň mümkin näldigi, olaryň bahalarynyň aşağı gymmatdygyny gynanyp görüň berýär. Gaýgysyz garrlygy, esretli durmusy görerin öýdüp umyd edipdim. Ýöne 4 ogul we 4 gelin bilen howlu jaýda ýalysyp ýaşamak tas mümkin däl. Iqtisady kynçylyklar we gymmatçylyk derarly pensiýamyz we çağlaryň aýlyk gazançlary öý satyn almak beýlede dursun. Güzeran aýlamagy zordan ýetýär. Diýip Meredaga gurrun berdi. Türkmenistanyň ýylatyň ýaşaýyş jaý meselesi köp ýyllyklyň dowamyna ýeti problema bolmagyny galýar. Oba bu etrap ýerlerine santaýdan giňýän köp hojalyk adatçy döwletden mellek ýerlerini alyp howlu jaýlaryny dikleýär. Ýaş maşgalalaryň girdijileri köplenç öz başlyk bina edilýän howlu jaýlaryň guruluşyna siňdirilýär. Adamlar mellek ýerlerini köplenç toyun toprakdan galdyrýan jaýlaryny tapgyrlaýyn gurýarlar we guruluşyk işleri birnäçe ýyla çekýär. Garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmen hökümeti şäher ýerlerine hususan paýtagy Aşgabatda we beýlik Sewitderde köp gatly jaýlaryň, kottejlaryň, kaşan-kaşan mehmanhanalaryň we beýlik dethgalaryň guruluşyny milliardlarça dollar harçlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruluşda bolýan yerli ýaşaýjylar büdjet işgärleriniň agrymly böleginiň şoltany lukmanlaryň we mugallimlaryň Sewitderde gurulýan kottej jaýlary satyn almagy gurubunyň çatmaýanyny aýdýarlar. Ýöneki adamlaryň aýlyklary ipoteka berilýän täze kottej jaýlaryny satyn almagy ýetmeýär. Ipoteka jaýlaryny satyn alan ýagdaýynda hem mugallimlaryň we beýleki büdjet işgärleriniň garzlaryny töläp bilmeýän täze jaýlardan çykarılan halatlary bolýar. Garzlaryny töläniň bilen hem her aý az harytlary, gaz we elektrik energiýasy we beýleki çykdyjylar üçin tölek etmeli. Döwletde işläp gosmaça gazanç etmek hem mümkin däl. Şu ýagdaýlary göz öňünde tutup ýöneki büdjet işgärleri üçin ýaşaýyş jaýlaryny ýylata elýeter etseler gowy bolardy. Diýip Balkanlyk goja aýdýar.
Barılta Adatlyk Radiosynyň habarçysy Türkmenbaş etrawynyň ila tarasyna Janga adlandyrylýan Türkmenbaş şäherçesine we Aktaş şäherçesine bir we iki gatly kotej toplumlarynyň gurulýanyny we täze jaýlaryň ipoteka bank kartlarynyň hasabyna 15-30 ýyl möhlet bilen öý eýelerine berilýändigini habar berýär. Onuň öwrünen maglumatlaryna görä bir etaj 4 otok jaýlar 84 metr ýeri bilen 700 000 manatdan, 2 etaj 5 otok kotej jaýlar bolsa 84 metr ýeri bilen 1 300 000 manatdan satylýar. Adatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolýan ýerli ýaşaýjylar ipoteka berilýän täze jaýlaryň döwlet idara karhanalarynda işleýän adamlar üçin aşa gymmatlygyny aýdýarlar. Döwletiň berýän aýlygy bilen ipoteka kardyny tölemek asla mümkin näl. Eger raýat häzirki wagtda 3000 manat aýlyk alan ýagdaýynda hem her aý ipoteka kardy üçin 3700 manat tölew geçirmeli. Ýyllyk 20 götürüm tölewi hem tölemeli diýip bir ýerli ýaşaýjy Adatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Köp maşgalalar öý almakda kynçylyk çekýärler. Buňa döwletiň gurýan jaýlarynyň bahalarynyň aşa gymmat bolmagy sebäp bolýar diýip bir balkany ýaşaýjy Adatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.